Ýene bir soragyň biri şi, bir dostumyň diýýä, söwda etse diýýä. Bir dostum meň diýýä, söwda edip gezip ýör diýýä. Ol asa haýsy bir söwda tijaret etýä. Maşyn alýandyr, motor alýandyr. Haýsy bir aluw-satuw işini edip gezip ýören adam bolsa, hawa. Men-de diýýä, pul pul goşup diýýä, şondan diýýä hakym alýan diýýä. Ana şeýle bir zat dogrumy? Dykgat ediň musulman doganlarym, düýn-öňňin-de telegramda-da şol musulman dogan biri sorady. Men diýýä falany diýýä maşyn işleýä diýýä. Maşyn alyp satýa diýýä-de. Ýa sorasyny sualy umumy edeýli. Haýsy bir adam haýsy birisini işleýän bolsun. Onsoň men şoňa pul berdim diýýä. O-da aýda diýýä bellije bir zady maňa berýä. Şu dogry musulman dogan, dogry däl musulman dogan. Bu tertip dogry däl. Bir tarap işläp berýä, sen-de pul berýärsiň. Hulasa ýa pul senden, iş ondan, ýa ikiňiz ortada bolsaň pul çykarýarsyňyz. Muňa näme diýýär? Muzarabet diýilýär. Dünýälik işlerde näme peýda-zerer ortak bolmaly. Sen puluňy berýärsiň, o-da işleýär. Pula sen parh etme ýarsyny beripdirsiň, ýa barysyny beripdirsiň, ýa altydan ikisini beripdirsiň. Şu öz tämiňe görä, sen şu edilip duran işden baryn suratynda şondan peýda almaly bolsa, şoňa puly bermeli, näme işleýär? Seň puluňy nämä goşýa, nä puluň peýda bolýa, şo edilen peýdadan saňa peýda bermeli. Şu pul ber akanymyň gapdalyny suratynda bu aýda-da palança men saňa berjek diýmeklik dogry şo sud, dogry şo riba, dogry şo persent diýerler şo, dogry şo haram diýilýän zat şo musulman doganlar. Muny beýtmeklik aslan dogry däl ýagny puluňyzy beriň işletjek bolsaňyz şo suratynda meňkini bir belli bir zada goşdy Nesýe berýändirsiň, nagt alýandyrsyň, nähorm etýändirsiň, şondan näme peýda gelse, şo peýdadan saňa bermeli. Çebesa zerer-de bolsa bolamaly. Şo munda peýda, zerer ortak bolýar musulman doganlarym. Onuň şo taýdan bar ahym, halal-haramy gaty saýgarmaklyk gerek. Şerigat ugurda bar Hudaý Tagala biziň depämizden daş ýagdyryp a duranak, etjekmi, etjekkämi diýip. Şerigat ugurda Hudaý Tagala bize dünýede ejaza beripdir. I'malu ma şi'tum, halan işiňizi ediň diýipdir Hudaý Tagala. Halan işiňi ediberiň diýipdir, Innehu bima ta'maluna basir, Bişük Allah tebarek we teala siziň bolup duran ýagdaýyňy görüp dur diýýär. Ejaza berip dur ýöne razy däldir günäkärçilige zatlyga. Onsoň şu taýdan inşallah taala etýän işlerimizi şerigatymyzdan sorap durlyň inşallah taala.